Bir teberrüken bir gowy bir hekaýa ýatdaş eşitdim, onda aýdaýyn, oňam tamam edeýin inşallah. Bir wagtda bir Sultan Mahmud bir patyşa geçipdir-de. Bir gün bir çopany görüpdir, adyna Aýaz diýýärler. Çopanmyş, çarhly, öýi köne üçmekli, ýyrtyk jorap bilen burnunyň suwuny süzülip duran bir çopan oglany görüp, gysgaça aýdaýyn, Manawaba aýdylýan gürrüňlerde Allah köplese ýene pursatda aýdyp inşallah derslerini kärräk aýdarys. Muny gowy görüp hulasa muny weziri etýär. Gysgaça manada. Bu wezir bolsa indi belli-dä muny ýerli ýerden muňa bahylçylyklar döremeli. Hany öňki wezir-wekiller, hany öňki erkana döwletler. Zol muny ýamanlaýamyşdy-da patyşaň ýanynda. Eý şu şeýtýä, eý şu ogrynça etýän işleri bar, eý şa aga şu şeýle, eý patyşa şu şeýle, eý falan wezir şu şeýle, zol şuny ýamanlaýamyşjyklar. Nämeden? Bahylçylykdan. Muň dogry oturjagy barmyşdyr. Ýaňky çopanyň indi wezir boldy-da, patyşaň oturyp haý tagtynda geňeşýän adamsy boldy. Bir otajagy barmyşdyr, kiçijik. Şu otagyna öz içerisinden-de, dost-ýaryndan-da hiç kimi şu otaga salmaýarmyş. Güne bir on dagyga, on bäş dagyga özi baryp, şu otagyň içinde girip, gapyny gulplap, ýene çykyp, gapyny gulplaýarmyş. Ahyr bir bahylla, beýleki wezir-wekiller 50-60 nefer bolup, Patyşah baryp aýdypdyrlar, Häý, biderek adamda hemme zamanda biderekdigini. Eý, patyşa aga diýipdirler, ol seň gowy görýän Aýazyň bar-a, Aýaz, gowy görýän. Bir otagy bar mahsus, zor ogrynça şoň içine altyn-kümüşleri basyp otyr diýipdirler. Altyn-kümüşden habar-hatyr ýok ýogsa. Oňam bir patyşa bilýänmiş o pahyryň etmejegini. Oň gowy adamdygyny bu bilýänmiş, bula bahylçylykdan şuny zol diýip ýamanlapdy ula. Patyşa aýdypdyr, Soltan, hujra bolsa diýipdir, Aýazy bir daş ýaňa ibererin diýipdir, gidende şoň otajygynyň gulpuny döwdäň içindäki altynlary getiriň diýipdir. Aý gyssansaňyz Soltan emr etdi diýäň diýipdir. Hemmesi gijäň içinde ellerine çyra alyşyp, demir alyşyp, Aýazdy bir ýaňa iberipdir. 40-50 nefer bolup, baryp otagyny döwüşdirip, gapylaryny ýakyşdyryp, içerik giripdirler. Içeride hiç zat ýokmuş. Içeride bir köne çopanlaryň geýýän ýa ozal öz geýen içmegi barmyş, gysyrgylja duran-da çargy, ýyrtyjyk juraby barmyş. Başga hiç zat ýokmuş. Bular utançly bolup, patyşa soltanyň ýanyna gelipdirler, zat tapmadyk, ýüzümiz gara diýipdirler. Soňram Aýaz gelipdir, gysgaltyp duzsa gürrüňi. Soltan Mahmud aýdypdyr, Eý, Aýaz, o otagda näme etýärdiň sen diýipdir. Eý, Aýaz, ol otagda näme etýäň sen, güne bir sagat, iki sagat şoň içine girip, oham gelýäň bäri diýipdir. Onda ol Hakylla Aýaz aýdypdyr, Eý, soltan diýipdir, heniz aýtman ýädim, oňsoň gürrüň açylmaly boldy aýdaýyn diýipdir. Men-ä ozal çopan diýipdir. Ozal şo çarh geýip duran, şol köne ýyrtyk içmek geýip duran, burnuň suwuny dogry süýürmäge ýetişmän ýetip ýören, Çopandym diýipdir. Indi wezir boldum diýipdir. Şu wezir boldum diýip allanarmyka diýip, tekepbürlenermika diýip gorkýan diýipdir. Güne şu otaga baryp gapyny gulplap aglaýan. Eý, Aýaz, çopandyň, allanama, başga kişi özüňden kiçi tutama. Ýaňja çopan nädiňmi diýip özüme nesihat berip, o hem seň ýanyňa gelýän. Günde otajygyma girip, Eý, Aýaz! Ýyrtyjyk çarh bilen, ýyrtyjyk içmek bilen gezip beren çopandyň. Hudaýyň pazly bilen wezir bolduň. Indi wezir-wekil bolduň diýip, allanama, biriniň hakyny iýama, birini kiçeldama, birini gapyňdan kowama, aňryň gözde ýaňja şejere adamdyň diýip, özüme nesihat berip, oňam gitýän, seň ýanyňda oturýan. Wezirligime, miziň arkasynda oturanlygyma hallanamaýyn diýip aýtýan diýipdir. Eşitýäňizmi, diýipdir, Soltan ol bahyl, hesut wezirlere. Bu näme diýýär, diýipdir, ders alaýlyň-da, diýipdir. Allahy Züljelalyň kelamyndan ders alýan ynsança. Aňryň kim meger? Ýaňy nämediň? Dişsiz, dilsiz, gözsüz eneň garnyndaky çaga-da. Ine muňa diýýärler, pikir edip iman gazanmak diýýärler. Gijäň içinde, tomsuň ahyrky aýynda göni Allaň kelamynyň manalaryny, tefsirini eşidip otyňyz, Hudaý siziň iki dünýäňizi abat etsin. Hudaýdan umydymyz gaty kändir, uly paý size nesip etdigidir inşallah. Her zamanlarda bolýanmyşdyk, bir topar adamlar nesipli bolýanmyşdyk, bir topar adamlar haýp mährum bolýanmyşdyk. Inşallah nesipli ynsanlardanlarsyňyz. Bir Alham üç Kulhuallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edeýliň, bir topar pahyrlar bar jany bilen geljekden ýa maryz bolup gelip bilenak, ýa maryz saklaýaýlar, ýa daş ýurtlarda mydam ýogsa, Zet boluglylar diňläp-diňläp, gülen ýeriňde gülýäs, aglaýan ýeriňde aglaýas diýip jany bilen diňleýärler we olaryň hakynda-da edep bilen oturanlaryň hakynda içerileri bilen il-gün watanymyza musulmanlara doga ederis. Okaberiň. Auzubillahi-mineşşeýtanirrajim. Abdurahim ahun pir agajan ilahi amin. Ilahi amin. Il-gün Watanymyza doga et, emniýet ýörisin, mähebbet ýörisin. Ilahi amin, nygmat bolçulyk bolsun doga et il-günümize. Ilahi amin. Horluk bolmasyn jan Hudaý. Parahatçylyk bolsun. Ilahi amin, nygmat bolçulyk bolsun jan Hudaý. Şükürüni eda etýän bolaýly. Amin. Amin ya sultan. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed davat. Birahmetke ya erhamer rahimin. Vesselamu aleykum.